Diýen. Gije garaňkyda gidip barýanmykam diýende. Hawa. Gidip barýan bolmara, o agzyndan ot üfleýän zat näme şol? Hä, hä. Şo bar-a. Ana şo bar-a maňa seret edýär-eý. Hawa. Onsoň? Aý, menem sen maňa beýden bolma jigim diýip, bu kelläni alaýyn diýip, gylyç çykaryp, topulýan bolup gözümi açsam, sen ekeniň-dä, hor çekip ýokarky dodagyňy iýäýjek bolýaň-a. Äý, ýaman kän gürleýäň-eý. Men saňa diliňi işlet diýemag-ow, eliňi işlet diýýän. Paýda, paýda, paýda işde. Ha Botçuk aga. Ha. Nememaý? Sen işläp gördüňmi öň? Nämemi? Öň ýaşkaň işläp gördüňmi? Baý, men bir işleýärdim indi, ynanmarsyň-ow. Aý, goýsana, ynanamok. O näme üçin ynanaňok? Gaty işleýärdim-ow, gije-gündiz. Dogrudanam işleýäň? Beh, işlemenmi-how? Ha men işläp görkezeni. Eý, ýaman köp biljek bolýaň-aý. Işle diýýän-ow men saňa. Semrärdiň däl-ow işlemän otursaň-ow. Äý, kän gürleýäň-aý, işlesene-how, işle diýýän men saňa. Işleýän-how, işleýän. Äý, şu gürläp durkaňam işläp bolýandyr-a-how. Äý, dikgizan. How. Gelip arasynda ugrap gitsene-ow, bir hili bady gaçýan, gyzygy gaçan ýaly bolýar. Nätdiň-aý? Hawa. Äý, ussa. Ol oglan ýöne kän gatnaýamyş-aýdan. Tanyşmaýaňky? Ýaňkymy? Hawa. Äý, öň men ony nirde gördümkäm-aý? Köçede görersiň. Öz-ä bir ýerde gören ýaly bolýan dikgijany. Äý, näme üçin kän gatnaýarka? Bar sorasana. Göreýinmi? Äý, bar gör, näme üçin gatnaýar? Külüni çykarýan men görsem. Goýsana-aý, senem bir adamyň külüni çykarmyň-ow. Hany öňrägem biriniň külüni çykarjak diýip, özüň burnuň gara gan bolup gelmedimi-aý? O külüni çykarjakdym men, o külüni çykarjagymyň ýanyna ýetibilmedim. Warka ýapyk eken. Waratany süzäýdim şenizem. Ony sogdy. Şeýlemi? Şu warka dagyň açyk bolanyny onda ýetenligimde bar. Hawa. Oň näme boljagy belli däl meňe. Şeýlemi? Bar onda gör ýaňkyny näme üçin gatnaýar bil. Kimi? Ýaňkyny. Men göreýinmi? Hawa gör bar. Göräý, şumat göreýinmi? Aý, nätdiň-aý muny-ow, sähet nämäňe gerek, bar gör diýýän-ä men saňa-ow. Ýa ýene birki gezek gatnamasynmy? Aý, gatnamasyn-aý, bar gör diýilýämi gör-how, bi. Aý, men gör diýseň görýändirin-ow. Bar gör, bar. Soň bar, görmelem däl ekeniň diýmeniň. Diýmen, bar. Topçuk aga. Haw. Golaýladym-ow, göreýinmi, görmäýinmi? Äý, ýürege düşdüň-aý diýene, bar gör-ow, görjek bolsaň-ow. O-da saňa garaşyp durar öýdýäňmi-ow? Görsene-we. Gör, gör, bar. Aý! Gowy ederler. Ýaňky däl-laý bi? Aý, o däl eken-laý. Görmediňmi-ow, ýüzüni görmän nädip o däldigini bilýäň-ow? Gördüm-ow, o däl, o däl, ýaňky däl-ä bi. Aý, bar ýüzüni görüp gaýd-ow, nädip bilýäň o ýaňky däldigini? Gördüm-ow. Aw! Aw! Aý, däli ýaly şol. Äý, jan inim, şu köçeden bar-a, ýaňkydan başga gatnaýan ýok diýen, bar gör-ow, bar gör. Gör, gör, görme galdy gürrüň ýok hany. Äý, bärik gel. Menmi? Ýok-laý, sen näl-ow, sen näl-laý. Sen, sen, sen bärik gel. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Ala! O däl diýýän-ä, nirä barýaň sen? Türgenleşige barýan. Bulaw türgenleşige barýa-ow. Adyň näme? Alty. Ha, Altyny men tanaýan muny-ow. Äý, men oňa diýemok-ow, Dikgijan. Ala agyrdan papagyny ýylan kömelekler edip biri gelýär-ä. Şony görsene-how! Ýene yzyna gelýärmi-aý, bulam aňryk gidibermeli-ä, bolýa inim, sen türgenleşige gidiber. Şony göreýinmi? Hawa, şony gör diýdim men saňa. Görýän-ä. Aý, gel. O beterem. Gowy. Salowmaleýkim. Saglyk-maw. Saglyk. Aý, o däl ýalak baby. Ol ýaman keltedir-ä, bu ýaman uzyn-a o. Aý, daşdan kelte ýalydyr-ow. Aý, onsoňam bar-a, sen maňa seretme, oň ýüzüne seret. Seredilýär-ow, seredip dur-da, seretýän ana, seretdim ine. Ýaman gowy papak eken-le, nirden aldyň-aý papagy? Bazarda. Bazardan? Alyndy-ow, haýsy bazardan aldyň-aý? Şu oglan iş ugratdy, yzyndan özüň ylga diýilýän-dä-how. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Saglyk bar inim. Saglyk inim. Aý inim, şu köçeden kän gatnaýaň meň göwnümemi? Aý inim, sen şu köçeden kän gatnaýaň meň göwnümemi? Ýaman kän görünýäň-eý. Sen ýaman kän görünýäň-eý. Men saňa diýip durun-ow. Men saňa diýip durun-ow. Meň gaharym getirmegin. Meň gaharym getirmegin. Äý, biri gürläp durka ýüzüne seredilýär-ow. Äý, biri gürläp durka şoň ýüzüne seredilýär-ow. Göni gözüme seret, gözüme. Göni gözüme seretsene, gözüme. Seretip dur agam saňa şu. Maňa seretme, muňa seret. Hawa, sen maňa seret-ow, maňa. Be. Äý, näme üçin kän görünýäň sen? Äý, näme kän görünýäň? Şo zat bolanoklar-ow. Zat bolanoklar-ow, zat bolany bilýäňmi sen näme? Dursana-how! Dogry. Näme işläp ýörsüň bärde? Näme işläp ýörsüň bärde? Agam, açarymy ýitirdim şu taýda. Näme? Näme? Şony gözläp ýörün işte. Äý, sen açaryňy daşdan gözlesene, jigim. Ýitiren ýerimden gözlärin agam. Ýitiren ýerimden gözlärin bolsa, jigim, näme ol seň açaryň ganatlymy? Hawa, seň açaryň uçýarmy? Uçýarmy? Sen ol ýerden zat gözlemeli, näme açar ýitirdiň? Şeýdip zat gözlenilýärmi? Bar-ow, ýitiren zadyňam, açaryňam ýitiren ýeriňden tap da daşdan gözlesene bar. Bar göterilýän-ow. Bar göter diýilýänkä göter-ow. Be. Men seň oýnatjak adamyň däldirin. Men seň oýnatjak adamyň däldirin. Nätdim? Nätdim agam? Aýra geliň senem-ow. Gaharym gelýär-de-ow. Gelnejemiň sesi barmy? Näme? Gelnejemiň sesi. Dogrudanam gelnejeň sesimi? Onda näme beýdip dursuň how? Ýörüň işläýin agama nämäňe dursuň how bi? Işläýin-dä. Aý işle gomay geçsene how bar sen otur how bi. Çekseň zähmet ýagar rehnet diýipdiler men özüm işlejek bi. Işlemedik dişlemez diýýä. Aý tüweleme. Aý tez bolaýtda. Wiý, gelneje birden bazara gitdi-ow. Wiý, Goçjyk aga! Aý, gelnejemiň sesi diýýänimiz goňşymyzyň sesi eken-ow. Gelnejem irden bazara gitdi-ä. Bazara gitdi? Hawa. Onda nämäň otyrsyň-ow, geç işle! Hä? Baý, senem soňky wagtlar ýalta bolupsyň aýdýan-a. Geç çalt.